Amcan salowmalik. Waleýkim. Amcan ýol ugur gaýrat et alaýda. Howa sylaý. Ýör indi, ýör. Döneýin. Sag bolaý Amcan. Her ýerde gowy adamlar bar diýdi, ynanmadyk bolup gördüm-de, döneýin saňa agam. Remeňi dak remeňi. Görýäňmi, aý ýok, gowulaý bu agam. Wah, Agamjan, her ýerde gowy adamlar bar diýse ynanmadyk bolup ýördüm-de, bratok, beri Ýolumda walaý agam, döneýin. Dogumlyja öýtýän, ha? Agam göwnüne degýän dogumlyjady. Dogumly, maňa bar agam, boýy uzyn bol, kaçok bol, bildirýän ýeri ýok agamjan. Ynan, ynanyňokmy? Sakla! Haýalda şuňňamy? Seret adyr edişime. Seret! Aý! Nätdim, bratok? Ýöräber indi. Ýöre. Bratok. Aý, bratok. Ýöräber ki. Beýtme-de, agam. Ýöräber ki, bratok. Bratok. Ha, getirjek mi? Agam, adamy bildirýär. Sen adamy bildirýär. Nejis.